Bu bir hakykat. Asmandan inen meteorit ýaşaýyş jaýynyň üstüne düşdi. Germaniýanyň günwataryndaky Rheinland-Pfalz federal ýerindäki Koblenz şäherine 8 mart güni akşam asmandan gaçan meteorit bölegi ýaşaýyş jaýynyň üstüne düşdi. Blues raýonyna sagat 19:00 töweregi kömürleşen asman cismi jaýyň uçaklaryny deşip geçdi. Meteorit jaýyň ýatylýan otagyna düşdi. Yerine edil şowap otagda hiç kim ýok ekeni. Polisiýa wekilleri Hansruk hemde Eiffel dağlyk sebäplerinden hem şoňa meňde şikaýetlaryň gelip goşanlygyny aýdýarlar. Olaryň pikiriçe meteoritin bölekleri şol ýerdäki jaýlaryň uçaklaryna da düşüp deper ýetiren bolmaly. Bu sebäpleriň ýaşaýjylar asmandaky bu güýçli ýagtylyk hadisasyny synladiler. Bu onun videolaryny hemde suratlaryny jemgyçilik torlarynda paýlaşdylar. Bu goragy edaralary waka sebäpli hiç ýyly howply ýagdaýyň bolmandygyny tasdiqlaýarlar. Sizem tebigatyň şeýle täsirliklerine duş geldiňizmi? Fikirlerinizi tesirlerde belläň.